Güllebesiye edid watan arka dağın sayasyna, joşup toy-toylanya gahrymanyň sayasyna. Edid diyar Gülgülistan, bedew bady bilen öňe barýar, yüreklerde, dillerde, can watan Türkmenistan. Assalamu alaykum berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna, edid diyarymyzyň boýnuna ýaşaýan mehriban adamlar. Salam çağa arzularyň amala aşan edid diyarymyzyň mehriban bala çağalary. Mehriban ýyleşler edid tomaşaçylar ine toylu diyarymyzda, ine çağaçyklaryň gülkü sesleriniň ýanglanýan ata watanymyzda, ine çal sadanatly gepleşigimiziň ýene bir nowatdaky sany ýaýlymdy. Elbetde ine mehriban tomaşaçylar orazy bolne gepleşigimiziň bu edek sany biz üçin hem siz üçin hem has hem aýratyn hem de täsirli bolar diýip tüýsüregimizden umid edýär. Sebäbi bugünkü gepleşigimiziň bu edek sany biziň körpeje jiglerimiz bilen bilelikdäki taýarlan sanymyz. Elbette gepleşimiziň başynda da mehriban tamaşaçylar size iň gowy arzuwlar bilen ýüzlenýäs. Goý yürekleriň mehribanlygy, mehriban gatnaşyklar, hoş owazlar, aýdymlar, saatlar size her bir pursat lezzet paýlasyn, birek edilen ak arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maksat muratlaryňyz ýerine gowuşsun, ähli dünýädäki gözellikler, gowluklar, mehribanlar size ýar bolsun. Elbette ähli gözellikleri, ähli mehribanlyklary bize peşkeş beren hormatly arkadaşymyz, mehriban arkadaşymyza tüýsüregimizden çäksiz alkyşlar aýdýas. Berk jan sağlyk, uzak ömür mertebesiniň ilmidama belent bolmagyny arzuwlap, çal tadanatly gepleşigimiz mehriban ýyleşler siziň tomaşa etmeňizde başlaýar.
Döwlet ona näme gepleşmede gatnaşan ha bala çağlar, woriýat körpejiglerimiz, mehrimanjiglerimiz, elbette biziň studiýamyzda şoň könesila hormatlar halipalarymyzdan gatnaşýar. Mümkin bolsa ilk ölen ileşmede tanış edeli. Tanış eder ýöne onun üňünçe ýa biziň halipalarymyz bilen bilelikde biziň jiglerimiz bilen bilelikde gepleşmediň başyna däp bolşýaly. Hemmemiz bilelikde näme diýäs? Şal sadanna. Berekellah sadanlarymyz, halipalarymyz, jiglerimiz köp sag bolsun aýdýasy. Mehriban tomaşaçylar, ene gepleşimiziň başy işler ýalak bir joşgunly, şowkunly saz bilen başlady. Özüňiz hem tomaşa edýänsiňiz mehriban ileşler, ene gepleşimizde studiýamyzda bize oturan biziň halipamyz, Türkmenistanyň halk artisti, bir näçe ýyldan bäri watanymyza tähmet çekip bir näçe öz aýdymlary bilen ýaş zeklerimize bir halipalyk edýän biziň halipamyz, Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew gatnaşýar. Halipamyzy gepleşimizde hoş gördük. Şeýle-de mehriban tamaşaçylar gepleşimizde sadanalar toparmyz gatnaşýar. Sadanalaryň arasynda gepleşimiziň bu ýerdäki sanyny Hakyrjan sadaralyna Türkmenistanyň sungatda atgadan işäri Mere Saparow, Halipa sadanyna deprek sadaralarda Recep Durdiýew, klawiş sadaralyna Usta sadanyna Halmurat, şeýle-de skripka sadaralyna Usta sadanyna Bahtiýar Teke Durdiýew gatnaşýar. Şeýle-de sadanalaryň arasynda ýaş jiglerimiz hem olar bilen gepleşiň dowamyna söhbetdeşlik arkaly hat ýakyn tanışar, şonda da gepleşme dowam eder. Onu näme halipalarymyzy, ýaş jiglerimizi gepleşimizde ýene bir gedek hoş gördük. Suhana ne gepleşimizde silap hormatlap wagt tapyp geleniňizde sag bolsun aýdýas. Sebebi näme? Gepleşimiziň şu edeki sanyny biz ýazga geçirmäne bir maksat edenimizden soňra bir maslahatlaşdyk. Sebebi gepleşiklerimizin geçen sanlaryna da bir näçe biziň ustad zehinde sadanlarymyz gatnaşdylar, aýdymçylarymyz gatnaşyp gelýärler. Näme gepleşimiziň bu edeki sanyny halipalar bilen bilelikde bir ýaş jiglerimizi, şähertleri çağırmany maksat edindik. Sizem tölemene çağajyklarymyzyň arasynda biziň dowamatymyzyň arasynda töleme bizäp otyrsyňyz. Söz nowatyny halipasida geçirýär. Gepleşimiziň başynda bir joşgunly sözlerimizi eşitdiýsek. Biziň ýurdumyzda Gahrman arkadamyzyň taýy tagallaty bilen şu aýdym saz ulugymyny uly giň ýollar açyp berildi. Ul ünsler edilýär. Şu öz ýaşlygyna garamazdan, hatda çağlygyna garamazdan zehiniň bar bolsa görkezmek üçin şeýle ýollar bar. Biziň ajaýyp sahnalarymyz bar. Çağlar üçin ýürüýte taýynlan ýani bäsleşikleri bar. Şondan taýlanywam ýaşlygyna teretmezden özüniň diňleýijini tapyp başlaýar da sunwat ýoluny. Näçe ir gadam bassyňça şonça da belin sepitlere yetmek mümkinçiligi bolan üçin Gahrman arkadamyz şu jiglerimize, ýaş çağlarymyza şeýle ünsön düşürmän, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döretip berýär da. Ene şu gün şu çal sadanna gepleşiňizde de ene şu şeýle höwüsçüň jiglerimizi çağlary görýär. Bulan arasynda aýdym aýtýanlar bar, ýa gepleşik başlamaka tanışdym. Bulan nähil aýdym aýdýarmy, sadur ol çalýarmy. Şöyleme şeýle bir hyjydan dollar ýörekleri. Ene şeýle mümkinçilikleri döretip berýän Gahrman arkadamydan şäkli sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, beletbaş aman bolsun, il ýurt bähwitli bütün adamlar ähmetli durmuşa geçirýän işleri ilmi dama rowaşlygy beslensin. Halipa arzularınıza köp sağ olsun aýdýas, biz hem goşlaşýas. Dogrudan şu günü ak mekteplerde okap, bilim weterwäl ýani şeýle bir çeperçilik sunwat mekteplerini okap, dörejilik ukyplaryny artdyrýan biziň mehriban çağalarymyz ýüreklerine bir alkyş sözleri we gözlerine şatlyk we dogrudan şu günü biziň ýaş nesillerimize, biziň körpejiglerimize, mehriban balalara arkadamy tarapyndan ähli şertler we ha şu günü studiýamyzda da ýaş dehinleriň arasynda iň körpejigimiz gatnaşýar. Näzik Ferdar var.
nädikçigimiz Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyna ýürütüleşdirilen saatçylyk mektebiniň ine fleyta sadural boýunça ne gepleşigimiziň geçen sanlaryna mehman tomaşaçylar ýadyňyzda bolsa Gahrman Aşirif diýip biziň fleyta saduralyny hem de neýse sadurallaryna gatnaşan sadanamyz we muallim diýip aýdypdyk. Şonuň okuwçylarynyň biri bolan Näzik Serdarowa gatnaşýa gepleşigimizde nädikçigimizi hoş gördük diýä hem de ne sadurallaryny alyp ne sahnamyzyň merkezine çağırýar. Näzik geljigim. Mehman tomaşaçylar ine görüşüňiz ýaly sahnamyzda biziň körpejejigimiz Näzik Serdarowa häzir ýörüýtesiz üçin hemmemiz üçin blok fleyta saduralyna bir ajaýyp sady ýerine ýetirip berýär. Ondan soňra bolsa söhbetdeşlikler bilen dowam eder. Berekella. Mehriban tomaşaçylar anha nädikçigimiziň biz watanyň balasy, biz watanyň lälesi diýen owadan saat eserini dinledik. Anha nädiň elini, biziň mehribançygymyzyň elini blok fleyta saduraly. Şu sadural ilki bilen şu körpejejigler şu üflenip çalýan saduraly isleg bilerenni ilkinji başlanýan sadurallary şu. Täbäbi bir demalış ýollaryna has aňsat düşýär çağaçyklary kıyın bolmaz ýaly şu blok fleyta saduralynyň başlanyp soň has bir kämil görnüşli fleytalara geçip ýerine ýetirilýär. Nädikçim sen näçe ýaşyňda? 8. 8 ýaşyňda. Ona diýmek sen 3-nji sinipde goýan. Töweleme. Şu fleyta saduran özüň gowaryp saýlap şoňa mektebe bardyňmy ýa bolmasa ejeň ýa-da kakyn gowaryp seni şu saduraly berdilermi? Özüm isleg bildirip özüm blok fleyta girdim. Muallimiň saňa şu fleytaň bir näçe sırlaryny öwredýär, owadan sadlary öwredýär, howamy? Nädikçigim, senin mümkin bolsa bize tomaşa edýän körpejiglerimiz we mehriban balalar we şolara bir ýüzlenip bir ýürek arzuwlaryny aýtyp berjekmi? Men Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyndaky ýörüýte saççylyk mekdebiň 3-nji A sınıf okuwçysy Näzik Serdarowa. Biz çağalara we körpelere ahly mümkinçilikler öğretip beren mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Owadan sadlary öwreners ýerine ýetirers. Nädik arzuwlaryňa köp sag bolsun aýdýarçygym. Na şu wagt bize tomaşa edip oturan mehribançygylar şumat nädik ýene-de bir saat çalyp berlermi, gadyp garaşýandyrlar. Çalyp berjekmi? Men häzir eýmekden janajan diýen saat ýerine ýetip berýär. Ona başlaber, ýene-de gezek senden.
Nädik Serdarowa jigimizde köp sag bolsun aýdýar. Mektepde diňe 4lik 5lik bakalar bilen okap, nesip bolsa, ne ökde ustad fleyta şol ýetişmeňe jigim tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sag bolsun aýdýar. Mehriban tomaşaçylar, yürekleri bu isonçdan, hoş awazdan, aydymdyr sadan dolu biziň mehriban jigilerimizden gatnaşmagyna çal sadana gepleşimizi siziň tomaşa etmeňize dowam edýär. Dowam edýäs. Eziz watandaşlaryna, Halypana ýaňja nädik jigimiziň ýerine ýetmegine bir näçe saatlara tomaşa etdik. Şeýle çağajyklar aslında bir saat ýerine ýetirsin, aýdym aýsyn bir söz sözlerinde de bir gowy zatlar, gowy gözellikler gözüňe gelýär. Şu biziň watanymyzda da näme şu ähli şertler, mümkinçilikler döredilen. Begençilen billäsim gelýärdi. Häzirki Türkmenistan wagtyna goýulýan şertler, hormat bir-de hiç asan göremdik da. Aýdymçy boljakmy, ýa sadanna boljakmy? Haýsy uğurdan sen zekiniň bagş etjek bolsaň, şoňa giň mümkinçilikler, ullakan şertler döredilir, Gahrman arkadamynyň tagalaty bilen. Ilmidama ene şagalamada da biz şol ündewi berýär. Şeýleki şertlerden dogry peýdalanyň, wagtyňyzy boş geçirmäň diýip ene şu çalsadanna gepleşiňizde öz oglum Şükür bilen geldim. Şükürüm häzir gedek getenne öz başlaryny görkezler, aýdymly taýdan aýdyp berer. Köp sag bolun Halypana, şu studiýamyzda mehriban iýleşler ne özüňizde müntören bolsaňyz ne bir näçe sadurlar we berdi ne tolema fagot saduraly, fleyta saduraly, ney saduraly, gargy tüýdük, dilli tüýdük, ne blok fleyta da biziň nädikçimiz ýerine ýetirdi, ne akordeon saduraly we elbetde sizi çyýnem gazaklydyr. Şey haýsy bir jigilerimiz haýsy saduralarda ýerine ýetirýär diýip. Ne häzir gezewi biz näjigimiz başlady. Şükür oraz berdi. Gatnaşýa gepleşigimizde biziň öz Halypasy Türkmenistan halk artisti Suhan oraz berdiň şägirdi. Söz nowatyny biz häzir Şüküre geçirýäs. Şükür sen haýsy saduralarda ýerine ýetirýän? Şu saduralardan bir aýdyp ber hani. Men şu taýdak saduralada, akordeon saduralana sad ýerine ýetirýän. Tüweleme. Şu wagt öz bilim men Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyndaki ýöretmeşdirilen saatçylyk mektebi internatyna okap ber. Taýda muallimlerden akordeon saduralynyň inçe sirlerini öwrenýär. Tüweleme. Muallimiň kim Şükür? Gulnar Babanyazym. Gulnar Babanyazym. Näçinçi sinfynda okuýan sen? Men saatdan 4-nji sinfda okuýan. Şükür seni jigim sahnamyda çağırýar. Ilkä bir aýdym bilen dowam etip berseň, ondan sonra bolsa ne akordeon saduralyna bir gepleşimde getiren sadyny dinler. yetenim arşagally bugün adyň Türkmenistan watanım garaşylyk hem bir tarap arzu ile yetenim arşagally bugün adyň Türkmenistan watanım Türkmenistan
Berekellah, tuoleme. Tuoleme. Şükür köp sağ bolsun Nadia. Ene mehriban illeşler özüňizem dinlediňiz, ünsverdiňiz. Bugun jigilerimiz, ýaşlarymyz tuoleme watanjylyk duýgusyna terbiýelenip ene şu aýdymlary ýerine ýetirende dökmän Türkmenistan ata watanymyzy wasp edipşler ýaly bir gözelliklerimizi wasp edýärler şükür. Tuoleme aýdymdara ösüşlüň duýulýa, ene halifa ýanjy ýerine ýetirýär onu şu gaýnawlary, öwrümleri ýa bir hilek duyulýar tuoleme. Köp sağ bolsun Nadia, şükür sana. Näýlek sen diňe aýdyp saat çalyp sport bilen meşgullanýarmy? Şükür. Ben meşgullanýar. Haýsy görnüş boýunça? Suwda edmek boýunça. Tuoleme. Köp sağ bolsun Nadia, şükür sana. Ýanjy akordeon saduryna da ýerine ýetirýän ediň. Mikrofonyň maňa ber, häzir men sana akordeon sadury alyp bereýin. Bir sady dinläýäli bolýarmy? Oraderdi we biziň mehriban jyýymyzda köp sag bolsun Nadia Tebiga tarapyndan her bir adama başaranyna kär berilýär. Sene men halipamyzyň perdendi bolup, heme saz urunyna hemem aýdym aýtmakda da belent derejelere ýetipdiňe üstünlikler hemraň bolmagyny tüýsürýärmizden arzu edýär. Köp sag bol. Köp sag bol şükür. Sahnamyzda Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyna ýürütürüşçülerin saatçylyk mektebiniň okuwçysy Söhbet Ergeşewiň eline eýem fleytanyň nusgawy görnüşini saduryny alyp sahnamyza geldi. Söhbetçi ýemdem gepleşimizde hoş gördük diýip bugun köne ýurdumyzyň ýaş neslini watançylyk ruhuny terbiýelemek, ýaşlarymyzda dörejilikde ähli mümkinçilikleri we kämilleşmäge, ösmäge, özüňi başarynyň görkezmäge mehriban arkadamyzy bize aladalar edip ullukan şertlerde öğretip berýän ha. Görşüňiz ýaly şuň köne her bir enata öz balasynyň mehriban çagasynyň perdendini üstünligini bagtyna goýanýar. Anha söhbetçi ýemden maşmat mehriban enatalary teleýaly markaly tomoşa edip oturanlar diýip tüýsüremeden nanýas. Söhbetçi ýemde geze geçirýär. Söhbetçi ýem ilki bilene bir saýatyň ýerine ýetirip berseň, ondan soňra bolsa saňa bir näçe soraglar berer, gepleşimiz dowam eder. Başla ber söhbet. Arzu eyle
Söhbet Ergeşew köp sağ bolsun. Diýäs mehmanleşlerine söhbet çyýmyz bize toy aydymy diýen saatny ýerine ýetirip berdiňe özüňizem göz ýetirensiniz, diňlänsiňiz. Türkmenistan döwletimizin 5 vilayetinde töwelemi biziň zehinlijilerimiz gatykän bugünkü arkadamyzyň saýasynda biziň ak mekdeplerimizi şol çağalar terbiýelenýän özüňizem göz ýetirýäňiz. Söhbet näsen gepleşigimizde fleytada nusxa görnüşini bir saat ýerine ýetirip berdiň. Ýöne saat sapaklaryndan däl, şeýle sapaklardan haýsy sapak gowurýan sen söhbet? Men orta mekdebimden matematika sapagyny gowurýaryn. Matematikadan diňe 5lik okuyan, dogrymy? Arasynda 4lik bolmamy? Bolýar, diňe 5lik bolmagyny tüýsürýümden arzu edýäs. Söhbetine tomaşaçylarymyz pikir edýändir, fleytada ýerine ýetip berdiň, onu şu fagotda da söhbet ýerine ýetirýän bolaýmasa diýip fagod alyp beräýin saňa. Ha? Naýdan çalýanmy? Onu naý saduralyny men saňa häzir alyp bereýin. Ine şeýle etsek bolarmy? Seret hem fleytada bir sadyň dowamly, hem de naý saduralyna. Şolar ýalyk ýerine ýetirip bolýarmy? Bolýarmy? Bolýar. Han onu sen haýsyndan başlajak innik sadyňy? Naýdan? İlki naýdan başlaýan, onda men fleytan saklap durýan ýanynda, soňondan fleytan men saňa alyp bererim. Onda mehriban tomaşaçylar ine söhbet Ergeşew çygymy häzir hem naý saduralyny hem de fleytan sow saduralyna bir sadyň dowamynda ine şu iki saduralarda ýöretesi üçin ýerine ýetirip berýär. Diňleň, lezzet alyň. Söhbetçiyi de bir gow edip el çarpalyň. Berekellahjym. Saňa ta däleminde şeýlede orta okuwna üstünlükler ýar bolmagyny arzu edýäs. Ýani oradylym aýtdyna, sen enataň şu tomaşa edip oturan bolsa gerek, olar begenýändirler. Mundan meýlekde diňe enatalaňyzy begendirip, 4lik 5lik bakalarlaryny okumagyňyzy tüýsürýümden arzu edýäs. Köp sag boljym. Ýeriňizde çağırýar. Mehmanleşler gepleşigimizi sizin üns vermeňizde tölemene jiglenimiz bilen halipalarymyz bilen dowam edýäsine gepleşigimizin adyndan belli bolşýaly çağlar halipa çal sadanna. Diýmek gepleşigimiziň şu ýerine hemmemiz bilelikde näme diýäs? Çal sadanna.
Mehmani ilişkiler gepleşimizi devam ediyat. Elbette saatler bilen, aydımlar bilen jigilerimizin, yaşlarımızın yerini getirmeginde Mukan Bayçiyev gepleşimize katnaşya. Özümne klaviş tadurallarının başını otur. Häzir gezek nowatyny Mukan Bayçiyev'e geçirýäs. Bir halk saatlaryň birinin yerini getirip bermegini haýyş edýäsçigim. Gezek nowaty senden. Dowam et. Mehmani ilişkiler çal sadanatlı gepleşimizde Mukan Bayçiyev, Juwan görün diyen bunu sowaydymyzy saz görünüşinde bir ustatlar şeýerini getirip berdin. Klaviş saduralyna, akordeon saduralyna bizim bir näçe meşhur ustat halipalarymyz bolan Türkmenistanyň halk artisti Gurwan Gurwanow, Türkmenistanyň atqan artisti Çaryk Hekimow şolaryň näsadarny bugün kunde şeý bizim ýaşçylarymyz, ýaşlarymyz uly höwes bilen ýerine getirýärler diýmek şeýlelikde halipa şäherlik ýoly arkadamyzyň saýasyna nesil dowam edýär. Mukan Bayçiyev'e gelecekte, jigim sana saat alemine ullokan üstünlüklerin yar olmagyny tüýsürýärmden arzu edýär, belli saatına bolup ýetişmegiňi tüýsürýärmden arzu edýär. Köp sag bol. Mehmani ilişkiler orazulna gepleşimiz dowam edýär. Mukamyň ýanyna ýene de bir ýaş jigimiz Batyr Aýdogdiýew Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna ýürüýte saatçylyk mekdebiniň okuwçysy gatnaşýar. Klarnet saduralyna biziň jigilerimize gepleşimiziň başyndan märi halipalarymyz bilen birlikde sadarnarlyk edýär. Gezek nowaty Batyr sana geçirýär. Senem bir fagot saduralyna şeýlede gargy tüýdük sadurallaryna bir bölejik sadardan ýerine getirip berseň. Mehmani ilişkiler
tomaşaçylar görýän bolsaňyz fagot saduraly, täsin saduraly, nusgawy saduralar toporuna değişili bolup durýar. Bu saduraly köplenç simfonik orkestrlarda, şu ulu gowrumly orkestrlarda, kompozitorlar tarabyndan giňden meşhur bolup durýar bu saduraly. Kompozitor Mahmud Kuliýew Andanta diýen sazyny ýerine ýetirip berdi. Täsin mollyna islendik çağajyklarymyzyň arasynda höwes bildirýän bar bolsa fagot saduralynyň sesini eşitdik hemmämiz. Ne bolsa gargy tüýdügi. Batır ayda odaysan da köp sağ olsun aýdýas. Mundan beýlek hem has köp türgünleşip, bir sungatunda saýlawanan hünäriňi has kämilleşdirip, bir owadan owazlar, owadan sadlar ýerine ýetirip, okuwyň üstünlikli tamamlamaňy tüýsürmeden arzu edýäs. Sağ ol. Merhaba iyleşler edi tomaşaçylar şal sadan natly gepleşigimizde siziň tomaşa etmeňize, üns bermeňize dowam edýäs. Halifa jiglemizin arasynda näme gepleşigimizde tomaşa edip oturýarsyňyz, her sene töwelemene gowanýas, ählimizden buňky buýsanýas biziň şeýle bir zehinli, ukyply jiglerimiziň ýaşamyzyň barlygyna eger mümkin jemleýici pursatlaryna da ýetip barýas bir nusgawy mümkin aýdymlary bolar, halifalarymyzyň döredän, kompozitorlarymyzyň döredän. Şol aýdymlary biziň ählimiz üçin, jiglerimiz üçin bir nusga bolar ýaly bir ştada ýerine ýetirip berseňiz, eger mümkin bolsa. Budurot görseň dağlara bar dağlara, dağlardadır belentlikler, peslikler. Bu dağlarda hıyallarım allanar. Aydımaysan ağarsına ses yetme. Kadim aşıkların derdini senle, kimler munna maksadına yetenler. Dağlardan nasırlan gelip ötenler. Kimler ona nama yazıp ötenler.
Mehriban Halipa köp sağ bolsun aýdýas. Halipa mümkin bolsa gepleşimiziň şeýerine ähli sadanalarymyza bir gowy arzuwlar etseňiz, gowy maslahatlar berseňiz. Şu gepleşik çal sazanda gepleşigi eýem näçe ýyllar dowam etip ber. Özümizden bir howat edip maşgala bolup garaşýan gepleşigimiz sebäbi bärde garaşýan sazlamy dinleýäs, garaşýan aýdymlamy täze ýüzleri görýäs. Käbir halipalarymyzy çagyrýaňyz. Daşy ýurtdan gelen mihmanlarym şu çal sazanda gepleşigimiz bilen giň köpçüligine özleriniň aýdymlaryny getirip bilýärler. Şu gelen mihmanlarymyzdan gatnaşan pursatlaryna gawat berlik. Size de gelecekte şu gepleşikde bolu üstünlükler arzuw edýäris. Sizin çekýän zähmetleriniň ýerine düşmegiňi, bir türkmen sunuwadyny ösmegiňi, size de şu goşmakda ulukan ýa-da zähmetiňizi ulu awray üstünlükler arzuw edýän. Şunu gepleşik barada aýtsam, şu zehinli jigilerimizi çağlar dinledik. Bir hermes meňdeşdäli hersi öz bolşuny, özüniň okuýuny görkezdi. Biz bu dama konsertlerde, çıkışlarda bolýar, ýöne şeýle gepleşikden ötüsi bilen heme jigilerimiz bilen tanış bolýar, hem bir täze ýüzleri görýär, hem bir digerli maslahatlarymyzy berbilýär. Men berjek maslahatym şu jigilerimize, sadanlarymyza şu wagtky berilýän mümkinçilikden dogry peýdalanyp şu ýa-da man zähmet çekmeklerini hem de bir sazlarynyň has kämil bolmagyny, halipalar köpürek dinlemeklerini arzuw edýän. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp biziň aýdymymyzy köpçülige ýaymaga uly konsertlerde ödüp beren sunuwadymyzyň hak howanlary, türkmen sunuwadymyzyň ýanglanmagyna, dünýä ýüzünde özüniň orny tapmaga giň mümkinçilikler ödüp beren Gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, belent başyň aman bolmagyny, il ýurt bähbetli bütün adamzat ähmiýetli durmuşa geçirýän işleriniň elmydama rowaşlygy wetenmeni tüýsürümden arzuw edýän. Bunu näme? Döwlet oradygul Çal sadana. Vatanımız nur saçar, diyarımız gül açar. Arkada sayesinde yürekler qaynap coşar. Ösüşlerimiz batlansın, diyarımız şöhratlansın. Aydım aydıp saz çalıp yüreklerimiz şahtlansın. Oy elmadama yurdumuza aydım aydılsın, saz çalınsın. Yaxşı niyet yarım devletinden her bir enata öz perdenden yetiştirip, şular ýalak bir gepleşikler arkaly öz perdenden üstünlüklerine begensin, guwonsun dip tüýsürüňizden arzuw edýäs. Mehriban bala çağalarymyz, körpejigilerimiz bolsa, her bir enatalaryny begenlerip, guwonyryp ýaşamaklaryny, diňe üstünlüklere tarap edýär. Arkadamyzyň sayesinde bir gerekli ýaşlar, wepaly ýaşlar bolup ýetişmegini tüýsürüňizden arzuw edýäs. Gahrman arkadamyz, hormatly prezidentimiz, goý siziň saýaňyzda elmydama türkmen aýdym saadlary ýanglanyp dursun, dowam bolsun. Belent başyňyz aman bolsun, janyňyz sag bolsun, il ýurt bähbetli, bütün dünýä ähmiýetli alyp barýan beý işleriňizde rowaşlyklaryň elmydama ýar bolmagyny tüýsürüňizden arzuw edýäs. Mehriban tamaşaçylar, gepleşimiziň şu pursatlaryna da, gepleşimede gatnaşan halipalarymyza, ýaş jigilerimizde, ustaz sadanlarymyza, halipa sadanlarymyza tüýsürüňizden sag bolsun aýdýas. Gepleşimizin ýeneki sanlaryna size garaşýas, üstünlükleri ýaranyňyz bolsun. Gepleşimiziň jemleýici aýdymyny bolsa ene Guinness Rekordlar kitabyna giren merjen paýtagtymyz Ak Mermerli Aşgabatymyz wasp edýän Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraverdiýewiň ýerine ýetirmeginde Aşgabat diýen aýdym bilen jemleýäs. Gepleşiklerimiziň ýeneki sanlaryna didarlaşýançak hoş sag bolun. Amaratlan mermerden güzel şehir Aşgabat saylanyan hemme yerden ak şehrim Aşgabat
şekerim aşka var. Aşka var, aşka var, güzel şeker aşka var. Amaratlan mermerden ak şekerim aşka var. Nurda yan köşünlerden güzel şeker aşka var. Nurda yan köşünlerden güzel şeker aşka var. Aşka var, aşka var, ak şekerim aşka var. Hey hey aşka var, aşka var, güzel şeker aşka var. Acayiptir tekeri, güllemisli baharı. Aşıkların şehri, ak şekerim aşka var. Aşıkların şehri, ak şekerim aşka var. Aşka var, aşka var, güzel şeker aşka var. Aşka var, aşka var, güzel şeker aşka var. Arka dağın yatanı, ak kuşların kütfanı. Boy korusun hak beni, ak şekerim aşka